Marada öňümüzdäki haj mewsümine nowata ýazylan adamlaryň ýüz tutmalary kabul edilýär. Azatlygyň habarçysynyň habar bermegine görä welayatda haja gitjeklerden para sorulýar. Habarçy marada adamlaryň haja ýazylmak prosesi barada maglumat berdi. Haja gitjek adamlar welayatyň uly mescidiniň imamyndan baryp soramaly. Ol gerekli dokumentleri hemde döwlete tölemeli tölegi aýdyp berýär diýip habarçy aýtdy. Onuň maglumatlaryna görä häzirki wagtda marada 2005-2006 ýyllarda haj nowatyna ýazylan adamlaryň ýüz tutmalary kabul edilýär. Habarçynyň maglumatyna görä haja gitmek üçin döwlete tölenýän resmi tölegiň meşberi 36 000 manat. Ýöne adamlaryň aýtmagyna görä 36 000 manatyň daşyndan para bermeseň haja gidip bilmeýärsiň diýip habarçy aýtdy. Onuň maglumatlaryna görä marada haj nowatyna duranlaryň ýüz tutmalary we degişli resmi namalary Aşgabatda ugrudylýar. Eger Aşgabat ruhsat berse haja gitmäge taýýarlyk görübermeli diýip habarçy aýdýar. Türkmenistanyň müftisiniň müdiriýeti Aşgabatda ýerleşýär. Haja gidýän adamlaryň sany welayatyň sanepidemiýa gullugyna berilýär. Ol ýerde sancym urulýar. Sancym üçin kassa 800 manat tölemeli bolýar diýip habarçy aýtdy. Onuň maglumatlaryna görä marada haja gitmek üçin goşmaça para bermedik raýatlaryň resmi namalary Aşgabatda ret edilip ýygyna gaýtarylýar. Eger bermeli pulu berseň ýagny para berseň onu gidip bilýärsiň. Para berjek bolsaň öň haja gidip gelenler bilen maslahatlaşyp, şolar nire para beren bolsa şolaryň diýen adamsyna bermeli diýip habarçy maglumat berdi. Türkmenistana haja gidýänleriň uçar biletlerini döwlet satyn alýar. Onuň üçinçiligi her ýyl prezidentiň fermany bilen Türkmen Howa ýolları agentligine tapşyrylýar. Geçen awgustda döwlet howandarlygyna Saudi Arabistanyna 160 Türkmenistanly haja ugrudyldy. Marada haj nowatyna duran adamlaryň görýän taýýarlyklary barada habar Türkmen resmiýetleriniň Saudi Arabistanynyň haj ministrligine geçiren soňky duşuklarynyň ýygyanyna gabat gelýär. 15-nji ýanwarda Saud habar agentligi Saudi Arabistanynyň haj we umra ministrligine Türkmenistanyň müftisiniň orunmasary bilen duşuşuk geçirilendigini habar berdi. Habardan ma'lum bolşuna görä taraplar duşuşukda Türkmenistanly hajylaryň Saudi Arabistanyna ziýarata baranyna olara ediljek hyzmatlary ara alyp maslahatlaşdylar.